9 dekabr gecesi Aşgabatdan İstanbul'a üçin türk uçaryna 100den gowrak Türkmenistanly minni. Ýolagçylaryň galan 70'e golay türk raýatlary boldy diýip Azatlygyň yerli habarçysy habar berýär. Şeýle de şol gün Türkmenabatdan Moskwa üçin rus uçaryna göçüp gitmek üçin resmi ruhsat alan onlarça Türkmenistanly minni. Moskwa gidenleriň biletleri 8 dekabrda Türkmenabatda satyldy. Emma İstanbul'a gidenleriň biletleriniň haçan we nähili ýagdaýda satylanlygy belli däl. Bir ýerde paranyň ul rol oýnanlygyny saklamak bolar diýip habarçy berildi. Gözü bilen gören şaýatlaryň aýtmaklaryna görä, türk we rus uçarlaryna bilet alyp giden adamlaryň ýüz gözlerini bir tarapdan gussa bolsa, ikinji tarapdan uly begenç görnýär. Ortiýetiň Aşgabatdaky ilçihanasy soňky wagtlarda Türkmenistanyň aýda ortaça 2 uçar gatnawyny gurnaýar we bir eýgiderli uçar gatnawlarynyň ýatyrlanlygyna garamazdan soňky 2 ýylda Türkmenistanyň ortiýete amykly göçüp gidýän adamlara uly kömek boldy. Resmi maglumatlara görä 2020-nji ýylda ortiýete Türkmenistanyň 21680 raýat göçüp geldi. Bu adamlaryň aglabasy 19431 raýat Türkmenistanyň pandemiýa aladylary esasynda girilen çäklendirmelerden öň çykypdyr. 2021-nji ýylyň ýanwar-mart aýlaryna bolsa, ortiýete Türkmenistanyň 1323 raýaty göçüp geldi diýip Türkmen Helsinki gaznasy rus seçmelerine sarylanyp habar berdi. Covid-19 çäklendirmeleri derarly ýatyrylan uçar gatnawlary soňky 2 ýylda daşary ýurtlardaky türkmenistanlylaryň maşgaly aýraçylyklaryny öňki ýyllardaky garanda hem has güýçlendirdi we aktivistleriň ýollaryň açylmagy baradaky çağırışlaryna garamazdan allazy wirusyň ýurda aralaşmagynyň öňüne alanlygyny aýdýan türkmen häkimetleri näme üçindir uçar gatnawlaryny dikeltmäge gyssanmaýar. Şol wagtda käte juda seýrek ýagdaýda gurulýan uçar gatnawlarynyň hem diňe para beren raýatlar üçin el ýeterli bolýanlygy aýdylýar. Emma bu meseleni resmi taýdan tasdiklatmak başartmaýar. Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysynyň maglumatyna görä, daşary ýurda uçýan uçarlara minmek üçin köplenç para bermeli bolýar. Habarçynyň tasdiklamagyna görä, Türkmenistanyň dürli sebitlerine ýaşaýan we göçekçi durum bolan türkmen raýatlarynyň köpüsi häzir maşgallary bilen ortiýete gitdi. Şeýle dol düýün 9 dekabrda İstanbul'a giden türkmen raýatlarynyň hem köpüsiniň maşgallary bilen göçüp barýan adamlar bolanlygyny aýtdy. Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysy çağalar bilen göçüp barýan adamlaryň käbiri bilen söhbetdeş boldy. Ýönülaryň hiç biri anyk para berdik diýip aýtmady. Daşary ýurda göçüp gitmek üçin Covid-19 synawynyň geçen we ingliz diline geçirilen synaw sertifikatyny alan bir raýat jaýyny satyp ymykly göçüp barýanlygyny görüň berdi. Ýakynda goňşusy ortiýete göçüp giden bir Aşgabatlynyň Azatlyk radiosyna anonimlik şertini aýtmagyna görä, pulu bolsa para berip göçüp gitjek örenken. Şol wagtda anonimlik şertinde urlaşan zähmet migrantlarynyň hem käbiri Azatlyga ýurda dolanmak üçin para bermekden başga çäräniň ýokdugyny aýdýar. Daşary ýurtdan gelmek üçin hem para bermeli. Daşary ýurda gitmek üçin hem para bermeli. Covid-19 çäklendirmeleri migrasiýa gurulunyň işgärlerini millioner etdi diýip radionyň söhbetde aýtdy.